Sen kim? Bilesiň gelýärmi? Onda şu wideony soňuna çendiňler. Aslında adamlar iki tipa bölünýärler: ekstravert we introvert. Bu düşünjäni 1920-nji ýylda Şwitsar psihology Carl Gustav Jung ylma salýar. Ekstra intro demek latin diline terjime edilende ekstra demek daşyndan başga demek, intro bolsa içinde demek. Ekstravert adamlar nähili bolýar? Ekstravert adamlar köpçüligi arkaýyn goşulýar, söhbetdeşligi ilki başlaýarlar. Adym kim, näçe çagaň bar? Umma şonýal sorawlary ilki berýärler. Ýöne bulan kim taraplary bulan pikiri netije çykarmasy köplenç kişiň pikirine bagly bolýar. Introvertken köpçüligi goşulanok, ol iki sebäbi bar. Sebäbi birinjilikden utanýar, barmana, ikinjilikden hem halanok. Şonýalak ýagdaýlara introvert içinde saklaýar hemmedäde. Ol känmir söhbetdeş bolman, halanok, gurrun ilki başlamaýar. We mysal üçin TikTok alsak, ekstravert we introvert näme tapagy bar? Ma köp ýazýan adamlar kommentariýada bular ekstravert, bular öz pikirini köpçülige ýaýasy gelýär. Halan bolsa ýürejik goýýar, halamadyk bolsalar halamadyk düşünjeler hakynda ýazýarlar. Ekstravert utananok, introvert kommentariýany köpçülige ýazmaý, o sen liçkaňa ýazar. Mysal üçin çagalardan alsak, iki çaga daşaryk çykanda, mysal üçin bir çagalar goşulyp gitýär, näme oýun oýnaýan, adym kim diýip dereo köpçülik bilen garşyp gitýär. A başga görnüşdäki çagalar dowlanyň nähili gyzykly gidipdir, onam bolsa ejesiniň gojagyna oturar ýa telefon oýnar. Olar içine ýapyk çagalar, olar introvert diýilýär. Indi siz pikirleniň, siz haýsysy introvertmi, ekstravert? Bir umumy düşünje. Eger siz ekstravertden hem azajyk bag bolsa, introvertden hem azajyk bag bolsa, siz ambivert, şoň aralygyndaky. Neyrobiologlaryň aýtmyşyna görä, bu introvert, ekstravertlik biziň eýan beýnimize programmamyz boýunça gelen. Introvertlaryň beýnisinden gan aýlanşyk maňlay bölegine has işçen bolýar. Maňlay bölegi bolsa, haýsam bolsa bir meseleni çözmekde karar bermek, ýa mysal üçin netijede çaklamak, ýüze çykarmak, şöyle takyp proseslere jogap berýän bölegi has işçen. Ekstravertlerde bolsa beýnisinde dopamin refleksler ken. Dopamin demek näme? Dopamin bu garmon, bu biziň bagtlylygymyza, özümize hoşal bolmaklyga jogap berýän bir garmondan biri. Şoň üçin ekstravertler özüni bagtly duýmak üçin hökman köpçülige çykmaly, özüni görkezmeli ýa-da gürleşmeli. Şonu özüni bagtly duýarlar. Na kommentariýada ýazýaňyz siz haýsysy, haýsyna köp tesbir gelse, şo hakynda wideony men ilki düşürjek. Indiki gyzykly wideolarda görüşýänçe hoş sag bolun.